Qadrly illeşlerimiz, bu çıkışymyzy gysga mazmunly düzüp size ýüzlenmegi makul bildik. Bu çıkış siziň ätýaşlygyňy düşündir. Egerde araňyzda Türkiýede ertel 2020-nji ýylyň 15-nji maýynda ilçihanaň öňünde üýşmek niýetiňiz bar bolsa, onda biz bu barada boljak ýetkileri we göweriljek gödek ýalňyşlary size bildirmek borjumyzdadyr. Karantin döwründe siz oturan ýurduňyzyň düzgünlerini bozup polisiýa ýygnalarsyňyz. Soňra Türk tarapy sizi resmi ýagdaýda Türkmen tarapyna gowşurar we Türkmen tarapy ölüsini ýygnamasa da, samolyot tapmasa da siziň üçin o çäreleri 2 saatyň içinde gurnap sizi ýygnar. Ikinji, sizi şu jezaly çäre çağıran adamlar siziň janyňyzy ýa-da ätýaşlygyňyzy pikir eden oklar. Sizi düzgün bozucu hökmünde görkezmek isleýärler. Kipirdäki illeşler ilçihanaň ýanynda durmady. Sebäbi otada şu ilçihana ýok. Olaryň hereketiniň tapawudyny öwreniň. Kelle gyzmalyk etmäň. Bize her bir raýatymyzyň jany gymmatlydyr we biz her kimiň başynyň mümkin gadyr şagaman bolmagyny isleýär. Her biriňiz düýeçiň ýa-da eşekçiň ýerine düşmäkäňiz pikirleniň. Kellesiz galaýmaň. Olaryň hemmesi gan dökmek isleýär. Biz bugün 21-nji asyrda ýaşap, hemme zady düzgüne, kanuna laýyk edip bilýär. Şoň üçin tarapdaryňyz ras bolsun. Hemme zady ölçek pikirleniň. Biziň ýaş beýneli ýuristlerimiz gerekli hereketi ýerine ýetirýär. Şonuň üçin adamlar biraz sabırly bolun. Hemme zat bärde aýdylyp bilinmez. Sebäbi aramyzda içallar köp. Başka erkegi, garalayan erkege erkek diýilmez. Olaryň halk arasynda abraý bolmaz. Şonuň üçin millet sizi äga bolmaga çagyrýaryn. Hiç ýerde düzgün, alalyşylmadyk hereket etmäň. Ýedi ölçek bir kesiň adamlar. Şagaman oturuň.